Wagtyňyz bar bolsa şu videonyň soňuna çenli görmeňizi haýyş etýän doganlar. Sebäbi siz üçin kim täsin, kim gyzykly boljakdygyna ananýan. Şu neçenli ara önümi diýilse, birinji aryň baly gödüňize gelýänler. Oň saglygy üçin näme derejede wajyp, hem gymmatlydygyny hemmämiz bilýäs, onu täzeden gaýtalamak gerekm däl. Ýöne aryň pergasy bar. Ana ol saglyk üçin balyndan has peýdal hasaplanýar. Muny bizdäki arsaklayan doganlarymyz gowy bilýänler. Ýöne bu gaty seýrek zat, bahasam şoň üçin beýleki döwletlerde de balyndan has gymmat. Inni perga näme? Ol düzümi beloga baý bolan ary iýmiti. Täsinleri onu arılan özü önürýär diýen ýaly. Näme diýerler? Gitýärlerde köpelýän güllerde ýürüýte bir madda bolýar pilsa diýip, şonu getirip öz keteklerindäki öýçüklere dökýärler. Soň öz iýmiti singdiriş fermentler bilen garyp, üstünden bal örtüp, şo taýda bir fermentasiýa geçirýär etýärler. Üstü örtülüp kislorodsyz goralyp saklanýanlygy üçin hem uzak wagt öýçüklerde saklanyp bilýär. Şeýdi ben perga emele gelýär. Arılar muny näme üçin ýasaýar? Şeýle ýokumly maddalary öz içinde zemlen soň, esatan kiçijek arılary şol perga bilen iýmitlendirýärler. Ol arılaryň sagdyn güýçli ýaşamasy üçin iň wajyp zat eken. Soňky ýyllarda hasam onuň gymmaty, saglyk üçin peýdaty içgine öwrenilýär. Netijede gaty kän tejribeleriň üstü bilen arı pergasynyň ganadlyga garşy uly peýdasynyň bardygy anyklandy. Mundan başga da ysgynsyzlyga garşy ýyg-ýygdan keselleýänler üçin iýmit singdirişden kösenýänlere haýyr berjek, tebiği gymmatly önüm diýip hasaplaýarlar.